Esenlikler ýurtdaşlar, giçjaş kärdeşler. Bu gün ýene bir bir meseläň üstünde Türkmenistanymyz bilen ýene baglanyşykly-da. Şoň üstünde bir pikirlerimizi, düşünjelerimizi aýtsak, halkymyz bilen bilgin maglumat paýlaşsak, ine şu taýda ýurduň içinde düşürilen wideo ýazgy bar. Şony bir yzlalyň, soň dowam ederis. Black. Içinde geç. Türkmenler hapadan yapıp öyle daha iyi. Ha? Ne? Hapan maşyn. Oldu. Ýazyp bolýarmy şu derejede? Allah Allah. Haýsy maddany? Ýola hapa dökýän diýip ýazylan o. Maşyn hapa diýip ýazylýar. Bilýän, men gyrzawoý däl, ol ýaly hapa dökerýän. Menem ol ýaly gyrzawoý däl diýen ýola hapa dökerýän. Diýende şoň üçin maşyn hapa diýip ýazylýar diýýän. Maşyn hapa diýip ýazylgy maddany okap berme. Ýazyp goýulma. Onda sen Şu derejede ýazyp bolýarmy sen şony aýdaý. Agam aslynda hapalygy sebäp diýlip men ýazyp baram aga. Okap goýsadan şo bolýarmy aga? Aç maddany aç. Ýok men şony bu ýa desem bolýarmy agam ýazyp görkezsem bolýar dälmi? Maşynyň reňkini saýgaryp bilýäňmi? Agamjan bu gapdal. Görnenokmy? Agamjan. Şu maddany okap ber. Öz diýeniňi tutdurman bir gapdal. Tutamak men kanuny soraýan sen hiç zat. Diňe aýdyp durma agamjan. Aýdýan bolsaň şo maddany okap ber demden çykaramak ýaraý. Ýazyp bolanokmy agam? Ýazyp bolýar oň derejesi bar. Onda? Düzgüni bar ýazyp bolma. Seň diýjek bolýanyň nomer görnenok ýenedenok şoň ýaly derejede diýjek bolýaň agam. Şeýle dämi agam? Elbetde. Daş wide tapga agam. Daş widini aýdýar şo taýda. Daş widini aýdýar. Maşynyň reňkini saýgaryp bolmasa, içinden aýnalaryň daşaryny saýgaryp bolmasa, Onda? Döwletiň bellige alyş nomerleri görünmese, saýgararlyk bolmasa, hemme zadyň reňkini saýgarybilýäň, aýnalam arassa nomer. Diýenimden düşündim agam men seň diýýäniňe men ýa seň ýazadyňa ýa başga zada gitjek bolamok agam menem aýdyp dur maşyn hapa dökýä diýip ýola ýazyp diýýäň agam. Hapa dökýä däl şo taýda-da ýaz. Sen ýazasyň gelse ýaz men arz etjek gidip. Senmi? Men. Şu durşuma gitjek özüm göni şu şu maşynymy. Şu mady däl agam oňňal beýle arz edesim gel meň üstümde Ýok men kanun sorýan muny sen meni kanuna çagyrýaň şeýlemi maşynyň hapa diýýäň. Men saňa aýtdym agam gowy döwlet belgiň görünmez edip o derejede diýip ýazamok men saňa şeýle dämi. Maşynyň daş keşbi hapa diýip ýazýan. Maşynyň daş keşbi hakynda-da ýazyk şo taýda okaý. Nomerem ýazyk, aýna-da ýazyk, reňkem ýazyk. Reňkini saýgaryp bolýa. Zat etmäň. Hiç zat edemok, men kanun soraýan senden. Menem baram hemme zady bar. Sen meni kanuna çagyrdyň şeýlemi? Oňaly, oňaly bar-a. Zada zat etjek bolma agam. Men kanundan başga hiç zat diýemok saňa. Menem saňa agamjan çykdym agam çykmaly çyzgymdan çykdym-da. Çyzgymdan çykamok ger agam. Sen ýazan bolsaň Ýok çykýardyň. çyzgymdan çykamok ger agam. Ýazan bolsaň çykýardyň. Arz etjek ýene şu maddy däý agam ine şu derejede şuň ýaly ýagdaýda ýazyp Aýdyp berjek otyryn-a diýýän. şu maşyny bilen gidip arz etjek özüm Ýok. görüň diýjek diýen Men şuň. diýýän şu maddy däý diýýän agamjan. Ýazan bolsaň Hawa. etjekdim şu wagt gitjekdim. Mesele däl agam. Ýöne agam beýt oňňaly bar a. Biraz Oňňaly däl men. Men senden sen meni kanuna çagyrdyň şeýle menem menem saňa aýdýan şuny ýazyp bolýar oka diýen şuňa ýazyp bolýan bolsa ýazaý diýen demem çykaramak diýen. Bolýa munda agam edil şuňaly ýagdaý. Şuňaly ýagdaýda bolar. Onda ýuwma sen agam. Hiç ýeri ýuwma. Ýuwjak. Ýagyş ýagyp dur şu Gyş wagty. Hawa maşynyňy ýuwma agam hiç. Ýuwýan men. Hawa. Gerek bolsa ýuwýan. Maşyn ýuwma. Şu derejede zadynda agamjan gezber agam. Gezemak. Sagaman bar agam. Daway. Hä görşüňiz ýaly ýurtdaşlar şu taýda watandaş bilen türkler näme memur diýer özüni döwlet inspeksiýasy hökmünde tanatýan neme bardyr. Gaý ýöne halkyň arasynda gaýyşnik diýip atlandyrylýan bir görnüşi bardyr. Işgäriň görnüşi. Şolaryň ikisiniň arasynda geçýän dialog. Diýseň boljakmy? Dialogam däl-de ol bir hili azajyk dialogdan çykyp tartyşma-da geçjek bolup dur. Ýani özüni nemäniň Türkmenistanyň indi ýüzi diýip görkezilýän görkezilýän adamlaryň biri-de ýa gaýyşnik adam. Şo hakda beýle zatlar Türkmenistanda günde-günaşa bolup dur. Indi gündelik diýip, günaşa-da däl indi. Ýol üstünde olar iş diýip ýola çykarlar. Ulagly adamlar olar öz nemesi geregi bilen ýola çykar, kim iş, kim gezelenç. Diýjek bolýan zadymyz şu taýda şonuň özüni alyp barşyny watandaşa öz borçlanan, ýagny wezipelenen işini alyp barşyny üstünde durup geçsek-de, Parahat, bur kärdeş eliňi galdyr. Salam watandaşlar. Hemmäňiziň işiňiz ugruna bolsun, görjekleriniz gowy bolsun. Dogry mesele. Gündelik Türkmenistanda bolup duran türkmen watandaşlaryny talaýan edaralaryň biri şu. Men bulara polisiýanyň pul toplaýjy işgäri diýen. Halkdan pul toplaýar. Pul toplap alyp başlygyna berýär, başlygy ýokardaka berýär, ýokardaka ýokarda şeýdip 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 gidýär. Ministre çenli barýar bu. Pul toplaýar bular. Bu bu polis işgärimiz dogry gep sözüne seretseň bu ýokary bilimli däl. Orta bilimi zordan okan. Adyňy ýazyp ber diýseň, doly adyny ýazyp bilmejek şekilinde gürleýärdi. Bärdäki oturan watandaşymyzam olam gramotnyý etjegini goýjagyny etjegini goýjagyny bilýän adam gep sözünden aňyp bolýada. Gramotnyý adam. Diýjek sözüni bilýärde. Ana şoň ýaly adamlaryň ýanynda ýaňky bilimsiz alymsyz jahyl heme alasy gelýär bäş başarsa soň başarmadam bolun Birimiz bu ganjyk köpek guýrugyny diýene, soň ara bul oýlap başlaýar-da. Alyp bilenok da indi. Hapa diýýär, statýa görüp aýdýar-da, hapa diýýär. Täze aslynda Türkmenistanda hapa maşyn diýip ýazmana hakam ýok şolaň. Näme üçin diýeňde, ýol ýok Türkmenistanda. Häzir men häzir öz obama girip çyksam, şu gün agşam ýuwup Irden turup gitsem, şol iki gezek obama girip gitsem, gum bolýar maşynym. Tozan bolýar. Sebäbi obamda ýol ýok. Tüdügardan girip çykýan men. Ýagyş ýagsa hasam beter. Daş töweregim palçyk bolýar. Men şäherde görýärdenim, şäher maşynyň hapa. O sen o nime nirde ýaşanymy, nirden gelýänimi bilýäňmi? Men obada ýaşaýan, obadan gelýän. Şähere gelinçe men men ýolda işim çykaryp ýuwulmaly maşynymy. Düýn ýuwup goýdum maşyny. Ýagyş çykan köçelerinde. Ilki ýoluny oňarmaly. Şu yrsarajak şekiliňde, yrsaraňda e, nähili şoňa şopuryň şopuram ýada salmaly-la. Ýoly gowumy? Nähili obasynyň ýoly nähili, şäheriň ýoly nähili? Arassalap gezmek mümkinçiligi barmy şoň? Şoňa seretmeli. Meň özümde bolan waka men sebäbi häzir häzir Türkmenistanda näme üçin gaýlardan köp pul toplaýarlar? Ine, sebäpli. Iş ýok. Pul ýok, eklenç ýok. Galyň mende oňaranjasy prosentem bolsa, arendadam bolsa maşyn alyp her kim kireý etjek. Pul gazanjak. Başga geljekde wagty. Ana şoň üçin gatam sürülýär. Sebäbi o diýen adam müşderä ýok. Adam münüp duran maşyna. Gatyrak sürüp öňdäkisi hem bu häzir görenlerim barsyň Türkmenistan içinde hemme kişi taksi. Hemme kişi Eý import maşyn gelýär ýa Mercedes, BMW diýip neme etjek bolanyň kimi eliňi galdyryp bilseň, eliňi galdyrmankaň durýarlar. Eliňi galdyrmankaň çyrasyny ýakyp söndürip, signal berip gitjekmi diýip durýarlar. Onsoň biri-birini ýuwup aljak bolup halk aç, halk, halk aç. Oň üstüne gaýlaram gaz sürýän diýip radara durýar. Müşderi, müşderiniň, alan müşderiňem sen çaltrak eltmeli-dä, olam gyssanýar. Onsoň baryp ýene sen adam alyp gaýtmaly. Bir reýs gidip gelen bolanok, ýene iki gezek gidip gelmeli. Benzin, benziniň hagy-da gymmat. Özüňde pul artdyrmaly. Ýollaram erbet. Aslynda. Türkmenistanda polisiýa durmaly däl köçede how. Hakyna seretseň, dogrusyna seretseň. Daşary ýurtlara deňeşdirseň, ýolda hiç polisiýa durmaly däl. Ýoluň o ýagdaýda, Kuşka, Tagtabazara gidýän ýol. Şondan maşyn ýörejekmi, adam ýörejekmi şondan? Bir gezek gidip gelseň maşynyňy pytardyp zyňýar ol. Kireý edip aljak puluňy gilbin ussa bermeli. Zapçastlaram bu gymmat. Günde iki gidip gelmeseňem maşgalaň aç otyr. Iki taksistden bazar güni beýlekisi ýok, iş güni ýok. Her zaman ýolda. Sebäbi işden galdyň, şo kireýe çykmadyňmy, şoň üçin nahar ýok saňa, nan ýok saňa, pul ýok. Aç oturaýmasaň. Halk näle aç? Häzir şol taksistden köpüsini gürletseň häzir öz işiň bolsa, edarada işleseň, oňça aýlygyň bolsa, kireý edermiň diýip sorasaň-da, ömürem kireý etmezler. Hijem. Maşynyny wow bolýar saklaýan adamlar nälaç kireý edýär? Bu meň özüm kireý etdim Baýramalyda. Welin maňa şoň bary men furgon Opel sürýärdim. Bu Opelleň yzky buferiniň üstüne mydama oba girip çykan tozan üýşýär dagy uzyn maşyn dagy. Saklap indi soň şunuň hapa maşyn diýip. Niresi hapa? Men o wagtlar kameraly telefon ýokdy mende. Bar oglanlaryň köpüsinde ulanýanlar bardy. Meniň özümde şol Nokia 12 marka bardy, ir çykyp ir wagty çykan. Şony ulanýardym. Pul ýok, pul ýokda almana. Ondan ýokardaky telefondan. Hapa diýip şonda men aýtdym, niresi hapa şoň? Ana yzyňda gum üýşüp dur diýýärdi. Mydama mydama durýar-da. Men aýtdym, başga ýerinde reňki görünýärmi o? Nomer görünýärmi o? Kim aýdýar hapa diýip? Men aýdýan şony. Ýazaňok, ýazjak bile, ýazaňok. Şo wagt ýüzüňi sallap, aý borlaý dost, beýtmesene, ýazmasana diýseň ýazýar ol. Berkiňe tutup, hany kime görkezjek maşynyňy? Min edaraňa diýdim men. Başga kim bar? Edaraňda. Hapa şoň hapa diýen bolsa men prawa maşyn minjegem däl diýdim ýaka. Aý jedeleşip gitdi, edarama sürdi. Bardyk edarasyna. Näme üçin getirdiň muny diýýärdi. Hapa diýip getirdim diýýärdi. Ýazdyrmajak bolýar diýip başga bir gaýa gitdi. Olam özünden ulurakmy zwaniýasy bilemok. Komandirmi näme? Eý bu näme üçin getirdiň diýendir-de. Girenimem şo wagt iki minutdan maka çyk yzyna çykaryp goýberdi. Şoň ýaly meňem şol takgan orta bilim orta bilim gutaran, orta mekdep gutaran, ýokary bilimli däl. 5 manat aljak bolýar senden. Gorkuzyp, haýbat atyp. Şo wagt aý bol-aý dostum, bir 5 manatjyňy al-da goýberäýsene diýseň goýberýär ol. 5 manat 10 manat berseň ýere goýberýär. Men gazanýanym näme kireý edip? Gazanýanym 5 manat-a how. Onam oňa bereýinmi? Ony bilenoklar gaýlar. Diňe öz gelerini bilýär. Sen aç öläý. Bolýar. Eee Rahat kardeş sada bolan bolsaň sözüň dynan bolsaň neme Arslana geçireli sözi. Buyur Arslan kardeş. Bol watandaşlar men üstün etýän soňrak. Sag boluň diňläniň üçin. Esenlikler ildeşler sag boluňlar. Hakykatdan hem şularyň bir näl diýsem özlerini alyp barşyna syn etseňiňde edýän işlerine seretseňde hiç birisi kanuna laýyk däl. Indi şularyň men biraz nemesine girjek bolýanda bir özlerini alyp barşyna girmek isleýände şeýle bir hereketleri barda bir hiç bir erkeğe gelişmeyecek hereketler edilerde şulara berlen wezipe hem ýaňky diňe biýorelik edip bilen erkekler bar şolara berlen bir neme de wezipe de şular şular şu biýorelik edip ýaňky rejimi pullandyryp halky ütüp ýaňky tapan puluny ütüp bilen puluny halkdan da ýokaryya geçirip duran adamlar halky garyplaşdyryp. Ondan soňam. Şular eger-de kanun, ýaňky ýaşulunyň sorup oturan kanunlaryndan baş çykan bolsa şu hiç saklamazdylar. Ýaňky Parahat kärdeşimiziň aýdyşy ýaly ýazmaý haky ýok. Dogry aýdyp oturan şu taýy ýol ýoga bizde. Nädip bular ýazmaýa nemedi bilediler-de. O kanuna tutsaň kanundan hiç baş çykmaýandygy görnüp duran. Ýani şu ildeşlere-de aýdasym geledi. Kanuna tutuň şulary. Hiç birisi siziň öňüňize çykyp bilmedi şular. Aljyrap duruşyna serediň-ä şo taýda. Näme-de? Bir zat aýtjakdym az unutdym-da. Soňra alayım-da. Bolýar. Baýramgeldi kardeş, seň aýtjaklaryň barmy bu hakynda? Salam kardeşler, watandaşlar. Üç ýaşy. Men aýtjak zadym dogry. Ýaňky bölek wideoda görşümiz ýalam olaň hiç bir kanun tarapdan bilýän zatlary ýok. Ýol üstünden düşseňem beýle bökýär görşüňiz ýaly onsoň. Men diýjek bolýanym olara ol gaýlara menem gabat geldim bir sapar obadan çopan goşa mal almana gitdik postuň üstünden geçmeli bolýardy-da. Şonda Men şaýat boldum-da şo ýerde postdan geçmeli saklady. Saklap, soň woditel bilen daşynda gürleşdi welin bolmajak zat-da gaýrat et. Neme bir neme ýazaýyn diýo-da. Hmm. Näme diýip, bir ýeňil neme aýdylýar-a. Näme Ha, remen, remen ýazaýyn. Hmm. Ýa, bolsaň gal diýip özleri bar-a. Amaly ynsapsyz diýenmi, näme diýen oňa bar-a, ahlaksyz diýenmi. Näme diýjegimi bilemok. Ondan bir o gaýyşlyklarym däl. Meň başymdan geçen zat bar-da. Aşgabatda köp işledik. On bäş, on altynjy ýyllardy. Bir gezek ine gaýyşlyklar däl, ol ýol demir ýol polisleri barada-da. Halkyň olaram bir nemesi-dä düşünseňiz. Hmm. Aýak halkyň aýagynda. Bir gezeg-ä gije ýa gijräk oýanandyryn-da, turdum welin etdim. Geçip barýan eken çyra tutup bilýäňiz-ä, toýda görensiňiz, toýda gatnap. Aýlanyp awçylyk edýärler-dä bilýäňiz onsoň. Bir sorag berdiler maňa. Menem jogap berdim welinim ýöne men nähili ýatyp uklap turamda bir gije ýuwdunam ýok, ýuwdunyp bilemok, näme agzyma suw düşýär. Hmm. Agzym nasıl ýalyrak gürledim-da. Men çagyryp, zala çykaryp, agzyma çyra tutup goýandy bilýän-dä şo. Nemeli ahlaksyz. Ýadyma düşýär. Soňam bir gezek ýene bir şo poýuzda, Aşgabat Guşgy poýuzynda barýardym welinim öýe tarap. Poýuzyňam ýagdaýyny özüňizem bilýänsiňiz bir garanyp ýöreýän ýerleri bolýar-da. Bir dogry düzgün ýöränok-da. Şonda garanyp neme etdim, öňden polisler gelýärken içgilimi diýip tutdular-a. Dogry. Atyp meni barlap kisämdenem gowja pul çykdy gördüler onam. Hmm. Tam aýlyk alyp. Soň näme diýeýin? Şeýle däl diýdim, diýdim, diýdim. A pasportyny getir, pasportyny alyp özlerem 78 sekinji wagonda bolýan ýerleri bar-da, şoňa baryber diýip gitdiler. Babaý men ondan tutýaram, mundan baryp düşürip ýolda nemeden geçirjek sen diýýärler. Bor diýdim, geçir. Şu toýy indirersiň. Diýip, aý, aljak boldular pul menem bermejekden da. Ahyr altyn saklap duranyňyzy bilorin men, pul almakçy bolarsyňyz. Men içgili däl pul berjek däl diýip, gönelip Nemeden soň goýberdiler ýumşap bar. Görüp otursaň şu türkmen halkyny her kim soýjak da şoňa halkymyz düşünip azjyk özleri Pikirlenmegi gerek diýip düşünýän meň aýtjak zadym. Bolýa. Halkymyz düşünmeli, düşünmegi gerek. Bor, sag boluň häzirlikçe. Oguzhan söz senden boý. Salam kärdeşler sag bol sözleriňiz üçin sag bol. Salam eziz watandaşlar. Hawa şu ýol gözegçilik gullugy diýýärde. Munuň adyndan başlaňda eýýäm ýol gözegçiligi diýýärde. Ýol ýokda birinjiden bizde. O nämesine gözegçilik edýärler? Ikinjidenem bular halky soýup öwrenen-de. Näme etmeli, öýtmeli, beýtmeli agşama şol dolýany eltmeli-da. Şonuň üçin sen maşynyň hapa diýip alarlar, stopnyň ýananok diýip alarlar, öý diýer, böý diýer bir bahana bilen senden almaly şular şo puly. Bular alyşmyş bular bu neme halky soýmana. Munuň ýaňky ol watandaşymyz üstüne gitdigiçe gorkýandan bildirýär. Bilýäňmi ol eýýäm yzyna berýär prawasyny. Şeýle bir ýagdaý boldy. Bilemok 2008-nji ýyldamy Aşgabatdan Mara gaýdamda. Nadara düşdi şofur. Ondan prawasyny ýazdy-da prawasyny ýere gaçyrdy bu samsyk. Akylsyzyň. Bulam baryp prawasyny aldy, öz prawasy-da. Ola gitdi. Prawany ýere düşürdi-de. Bulam prawa ýerde ýatyp bardy-da, aldy-da gaýtdy. Ýaňky Opel bilen maşynyň yzyny kowup ýetdiler. Bulam aýtdy, ýanynda-da beýleki oglanlaram bar. Ýa berme diýdik. Berme. Bireminiň elinde. Ýaňky bir bada gygyryp başlady. Prawany ber, sen alyp gaýt. Ýok, saňa berdik diýdi. Biz-de şaýat durduk. Soň ýalbaryp başlady. Ýalbaryp, ýal, men bizem aýdýarys-da, gelýämiň diýýän, owa sürekli gatnap ýör diýdi. Berme onda diýdik. Odan ýalbaryp başlady. Aý, saklaýar-da, menem diýýän, öýüme gitjek. Dawaý, saňa başga maşyn tutup bereýin diýýär. Sen meň maşynym, münüp barýan maşynym bilen ne işiň bar seniň diýýär. Sen işiňe berk bolmaly ekeniň diýýär. Düşürensiň, gaçyransyň bir ýerde diýýär. Aý, onsoň yzyndaky oturanlaram, ýanyndaky oturan şoföriň arkasynda durduk. Aldyk gaýtdyk. Ýaňky birbada batlanyp görýär, soňam güjükläp başlaýar, ýalbaryp başlaýar. Muňkam edil şol. Sebäbi birbada gorkuzjak bolup görýär, gorkmaýaň mundan soň özi güjükläp başlaýar bular. Şonuň üçin watandaşlar bulardan gorkmaly däldir. Gorksaň üstüňe gelerler. Şonuň üçin hakyňy, hukugyňy talap etmäni öwrenmelidir. Sag boluň. Hmm. Parahat buyur, dowam et bilersiň. Sag boluň watandaşlar sözleriňiz üçin. Sesim barýar Merdan? Hawa, gelip dur. Men bir esasy polis işgärleri näme, öz hereketi näme, şo näme gorap, näme etmelidigini bilenoklar şular. Ýol gözegçilik gullugy bolanda hökman ýolda durup, bu gizlenip, kim gyzylda geçerkä, kim znak pozarka, kim gaz sürerkä diýip durmaly däl bular, ýoly garawullamaly. Pozulmazlygyny üpjün etmeli, bular ýagny aljyrap duran adama ýol öwretmeli, ýol görkezmeli. Düzgüni, ýol herekedini kadalaşdyrmaly, adamlar üçin aňsatlaşdyrmaly. Indi Baýramaly bazaryna men kireý edýän bilen öz janly gulagym, öz gulaklarym bilen eşitdim. Bir gaýy ortada durýar. Bazardan çykan köp, her bazarda bir adam köp, maşyn köp bolýar-da. Şonuň üçin maşynda ýol saklap, haýsy gezekli-gezekli, gezekli-gezegine göni barýany, bazardan çykyp gelýäni, yzyna öwrüljegi, şoň özüni sallap durmaly-da ortada durup, gaýy bolsa sallap bolýar-da ony. Ha, Elini galdyryp ýoly düzgüne salmaly. Indi sen geç, indi sen geç diýip etmeli-de. Şony edenok. Menem bazardan çykjak bolup durun, göni geçýän maşynym kän. Bir 5 minutda durdum men. Menem kireý edýän. Adamlary düşürmeli, yzyňa gelmeli-de. Ýene adam almaly, 5 manat gazanmaly. Onuň ýaňky ortadaky duran gaýa dur özem. Ortada dur, ýöne hiç zat edenok. Gaýa diýen, bu hakla men geçjek diýende. Ýol sakla men näçe wagt bolup duran bu? Maňa ýol ber aho diýende. Ýaňky aý näme ne saňňysy näme diýýän, näme ýol näme gygyrýaň diýip maňa. Men gygyramok, sen etmeli işiňi et diýende. Akyldan çykyp. Akyldan kellämi çykaryp bolýan. Ýa beýlede duran gaý näme diýýär. Goýberme, goýberme, goýberseň diýeli kime ýazjak diýede. Kime ýazjak, kime jenaýat ýazjak, jeza ýazjak diýede. Özüň tölejekmi diýede, kisäňden. Diýmek bunuň be, diýmek bulara plan berilýär. Plança manat getir, plança jeza ýazyp getir. Halkyň üstüne gowy mindi bular. Muň özüm janly şaýat ana şoňa. Goýberme, goýberme, goýberseň kime ýazjak diýýär. Bolmasa ýolda ortuk diýip, ýollara girok edip dursa, hiç kim naşyn etjek däldi. Ösäýde bazardan, bazar, Baýramanyň bazaryna, täze bazaryna baryp görüňiz bolsa, bazardan çykanda swetofora ýok. Men bar 2008-nji, 2017-nji ýyllarda gürrüň edýän. Häzir bilemok, häzirem ýokdur-le. Swetofora ýok. Znagam znak bar bolun, näm gaý ýok bolsa, svetofor ýok bolsa, kimiň işte şoňky-da maşynlar, ýollar. Ýol berseň durubermeli. Ýaňky bolsa ýanyndaky gaý saklady meni. Näme gygyrýaň-aý diýip. Näme gygyrmanaý diýdim. Işiň işiň dediň-a doly diýende. Işiň dediň-a. Ýok, bu ýola-da pul çöpläp ýörsüňiz-aý diýdim. Ýoly bar, meni aňsatlaşdyr maňa hereket çykaýyn-a, gireýin-a, haw, sakla ýoly. Başarmasaňam aýryl, özümiz girip çykar diýdim. Şo olar şo adam aljyranly, maşynda köp bolsa, şo bir heýjan, bir begenýär gaýta. Şoňa bulaşyk bolsa, maşyn ýazmaň aňsat-da. Men özlerini tutýan. Näme üçin saklamadyň? Men görüp dursam çykjak bolýan maňa. Näme üçin men saklamadyň öňündäkini? Olam geçmeli diýýän. Oý sen geçmeli men men dursana näçe wagtlap, näçe wagtlap bazardan çykyp bilmän. Men sögüşýärdim bir bilen, gygyryşýardym. Bular şu diňe ony ýaňky aýtma diňe pul üçin. Pul almaly halkdan. Bular hiç dem ýokary bilimli ýene däl. Mende bir suwçy boldy, ne, e, şol bazarda kredit berkäm, şäşine müşderi aldym bazardan. Gittim, geldim ol meni e, bir e, Baýramaly şäheriň içinde Salyhowa diýip köçe bar, Salyhowa. Şoň içinden çykyp gelýärkäm bir näbelli bir gara maşynly gelip kakdy meni. Nirede bolan awariýany gürrüň bereýin. Milisiýalaň şoňa gaýylan nähili. Olam milisiýaň tanşy eken. Bilemok doganymy, jigisimi, garyndaşymy. Men o wagt soň aňşyrýan-da. Özi bir gaýy geldi. Indi günäkär o günäkär. Kak gelip kakan ol. Men ony özümem bilýän-dä, kimiň günäkär. Ilki aýtdym ýaňky oglana, kireýim gowy bolýardy şo şo günler. Gurbanyňam üçünji gün, dördünji gün adam kän. Bäşimiz işleýände kireý diýip. Inim, her kim özüniňkini oňarsyn, aýraý maşynyňy diýdim, ol ýok, sen tölärsiň meňkini diýýärdi. Sen günäkär aslynda diýdim, ol ýok, hä görüs häzir diýip, jaň etdi, tana gaýylaryna, men-ä jaňam edemok, nomeri ýok-da gaýylaň. O gaýylaň tanyşy eken, bir gaýyň tanyşy eken. Gaýy geldi, sagyna soluna seretdi, maşynyň, dogrudanam o günäkär. Gitdi ýaňky. Ýaňky, ýaňky gaý gaýyşda gitdi, bir zat ýaňky bolan bir zatlar diýip gitdi. Hmm. Olam şo içili eken aslynda. Hmm. İçili eken, o zaman o gaýy gitdi, bul oglanam gitdi. Ýaňky oglan 2 sagatlap ýok, gaýam gelenok. Ýaňky gaýam geldi, geldi gitdi ol. Naşet muny şo gaýy tanşy ugradypdyr. Kim günäkär, kim günäli şony bil. Jaň etdi, olaň bu günäkär jigisiň şo tanşyň günäkär diýendir-de. Onsoň içgilimi sora diýendir-de. Men ony özümçe pal atýan indi. Hakyky şo şeýle bolmaly. Onuň hakyky içgili gitdi ýaňky. Ikisem gitdi. Şopuram gitdi. Iki sagatlap ýok, üç sagatlap ýok ýaňkylar. Iki sagat meni garaşyp durmy näme şu gidenlerine bilemok. Bular e, jaň edýän, gaýak edip gelip häzir bararlar, häzir bararlar diýýärdi. E biri bardyň gaýtdyň-a diýende. Eý bu başga işi bardyr şoň şoňa aýdyndyr diýip. Awariýany çyzýan başga biri ekende. Wepa diýip adam awariýa üçin çyzýançyň awariýa jogap berýän Wepa diýip bir oglan olam oň şo ýaňky şopuryn tanyş eken. Iýip içseň, agşam içseň, üstünden köpräk iýip içseň, nahary suw içseň, ysy ýitýär-de köp wagtyň geçmegi bilen. Şoň üçin ol gidipdir eken. Men soň pikir edip oturdym bara. Hmm. Şo Wepa diýilýän geldi çazdy ölçeşdäni. Men maňa men ony ony günäkär o çykardy. Edip biljek zady ýok, günäkär o da men özüm bilip otyryn. Ha şo Wepaň eden ýalňyşlygyny aýtjak bolanda bu oň adyny bilemok, familiýasyny bilemok, Wepa ýöne. Baýrama etrap, Baýrama şäher ýol gözegçilik gullugynyň inspektory Wepa ady. Familiýasyny bilemok, ýöne gelip giden ondan öň bir milisiýa gaýy geldi diýdim-ä. Oň adyny bilemok. Şoň adyny bilsem men şo görkezjekdim ony. Onsoň adwokat tutup iş etdirdim. Aldym men çykdajymy. Ýöne olar tanşynyňkyny aklajak bolýar-da. Sähel bir gowşurak dursaň, şony sen günäkär edýärler. Sebäbi olaryň tanşyndan pul alma şansy bar. Mendenem alyp bilenoklar. Azajyk meni gowşurak dursaň, şo taýda meni günäkär çykarjaklar. Azajyk gowşurak bolsaň. Berk dursaň ýöne senden çekinýärler. Hakyky düzgün boýunça işleýärler. Esasy maslahatym watandaşlara edil häzir kameraly telefonlar okän hemmäňizde bardyr. Bir wagt meňki ýaly Nokia, Nokia, onki ony ulanýan näsiňiz indi galandyr olar. Şony şoň wagty uç bolanda, şoň ýaly mesele ýüze çykanda kamera alyň, sesini, özüni şo gaýyň suratsyny surata bular gorkup durandyrlar. Özüň gürleýäň, Borla, agam ýazmasana beýle diýip ýaz neme edip durmaň. Onsoňam düzgünde konstitusiýada ýaňky gaý gürleýär agam eýle agam beýle. Agam diýen söz ýokdur kanunda. Agam indi agam indi diýen zat ýokdur. Göni ýazmalydyr. Göni gürlemelidir watandaşa sizem. Her sözüni kamera alyň, surata alyň, TikTok, internete goýuň. Bulaň gorkgan zady hakykatdyr. Bulaň şaýady ýok bolýada, kamera ýok bolsa. Şonuň üçin hökman gürleýäň. Näme üçin diýip sorag beriň şolara. Näme üçin beýle? Öz üstüne gidiberiň. Gürläberiň, gürläberiň. Gürledigiçe bular gorkýandyrlar adamdan. Bularyň hiç biri hem bir e, kada kanun bilýän däldirler. Bular öwrenişen. Häli ýumşagrak, gowşagrak bolsa üstüňde zat, gatyrak gürläp. Sesiň çykarman ýazyp görýärler. Ýazma diý. Ýazmaly däl, hakyň ýok seň diýip tutaňaga tanarsa. Diňe kamera alsaňyz has gowy. Bol watandaşlar, meň aýtjak sözlerimi şöyle Ýesin etsin. Mhm. Arslan kardeş buyur. Elini galdyrypsyň. Hawa sag boluň. Häzir şu bäş kişi gürrüň edip otyrys-da, şu bäşimiziň içimizde dördümiz çürkepdir-de şu gaýşnikler. Garaz Türkmenistan içinde çürkemedik adamy galmandyr bu gaýşnikleriň. Indi şu şularyň çürkep ýaňky halk talamak ýollary syn eden bolsaňyz edil Rossiýada-da şoň ýalydyr. TikTokda ýa zatlarda wideoda öňünden çykýar şoň ýaly wideolar. Ýaňky gaýşniklaryň podlýanka kuruşlary Edil bizde-de şo bir zatdyr, kopiýalaklydyr. Sebäp hemme instruksiýa nädip halky soýmaly, nädip halkdan pul almaly, gazanmaly, gorkuzmaly. Bu priýomlar hemmesi şo taýdan gelip oturan nemeler-de. Meňzeşdi hemme ýeri. Indi şuň ýaly bir ýerler bardy. Meselem, Çärjewiň içinden özüni Çärjewiň özünden aýtsam, ana uly ýollar barda, bir üç sany uly ýoly bar. Şo ýollarda käbir ýerinde bir 40 znak goýsaň bolady. Seredip dursaň tutuş ýol boýy 40 znak duran. Şo taýda iň az 60 sürmeli ýerler hemme ýeri. Indi çagalar bar ýaňky mekdepler bar çagalaryň geçeden ýerleri bar ýollar pyýada geçiji ýollar bolýa zebra diýes. Şonuň ýaly ýerlerde ne 40 znak bar ne switafor bar ne bir gaýyşnik durady. A çagalar ýaňky maşynlaryň arasyndan geçip gidedi. Hatda köp çagalar maşyn kakan ýerleri hem boldy. Şonuň ýaly sluçylar. Uly ýollaryň hemme ýerinde 40 znak durady. Näme üçin? Radara düşürip pul işlemek üçin. Indi bir Çärjewiň özünde welaýat gaýy bar, etrap gaýy bar, şäher gaýy bar. Indi şularyň her birisinde hem bilmedim näçe sany bir radary bar. Her haýsynda. Şu öň eşidipdim-de, 2010-lardan öň her radaryň bahasy 100 dollar eken. Pikir edip görüň. Indi ýaňky üçüsiniň näçe sany radary bar? 50 mi, 100 mi kim bilsin. Başga etrapdakyleri hemmejini sanap görüberiň bular näçe pul işlemeli. Şeýdip halky talydylar. Ondan soňam öň eşidipdim. Näçenji ýyllardy? 2007-nji ýyllarmy, 2008-nji ýyllardymy bilmedim. Şo ýyllara ýakyndy. Şu Çärjewiň welaýat gaýysyndan her aý 50 müň dollar Aşgabada bahasy bar eken. Welaýat gaýynyň Aşgabada ugratmaly diýip. Bu ne dereje dogry, ne dereje baha ýaňky 50 müň. Ýa aşagy üsti hem bolup biler. Bilmedim, emma şu 50 müň dollar diýip eşidipdim. Garaz şonda edip halkymyzy talydy-da bular. Şulara goşaýyn dedim häzirlikçe. Bolýar. Osman eliňi galdyrdyňmy? Buyur. Hä sag boluň. Bu aňyrsyna seredip otursaň bir Rus imperiýasyndan gelýän bir köne sistema-da. Bilýäňmi? Bir yza galak üçünji dünýä, üçünji ýurtlar-da bizler ine. Bir nähili diýeýin, bir şu wagtky döwre hiç hili laýyk däl-de, 21-nji asyra. Bilýäňmi? Bir yza galak ýurtlar. Ine başga ýurtlara seredýäň, ösen ýurtlarda kameralar işläp dur şularyň ýerine gara. Şu boşuna şulara aýlyk berlip ýör. Hem halky ezdirip ýör. Hem-de halkyň wagtyny alýarlar. Gidip barýany wagtyny saklaýarlar. Wagt önemli zat. Bir samsygam çykýar-da seň wagtyňy alýar. E şu zatlardan bir çykmaly indi. Halk şu zatlardan çykmak üçin birazjyk bir özüni duýmasy gerek. Nähili döwürde ýaşap biz? Bu çüýrük bir sistema muny zor bilen iteläp, iteläp, iteläp ýöretjek bolýarlar. E şu wagt ine şu ýurtlarda görýäň, kameralar işläp dur şularyň ýerine. Gerekkä şular bara. Seň gymmatly wagtyňy alýar bular. Seniň şu gymmatly wagtyň şu duran gaýdan, gaýyşnikden. Daha gymmatly. Şonuň bahasyndan. Şonda baha ýok şu duran gaýyşnikde. Degeri 5 kuruş edenok, ýöne seniň wagtyň şondan gymmatly-da. Gidip barýan adamlaryň wagtyny saklaýarlar, işinden alyp galýarlar. Yani şu ýaňky video 3 minut 47 sekund. Adamyň 3 minut, başda 4 minut wagtyny aldy. Şonuň duran adam şu 4 minutlyk wagtyna degenok şol gaýy. Şonuň üçin watandaşlar bu zatlardan çykmaly. Bular gerek däl. Bular bu çüýrük sistemany şo zor bilen öňe sürjek bolýarlar. Ýaşap bolar ýaly däl. Yza galdyk. Dünýeden yza galynan bir ýurtlar. Bir masgaraçylyk bir zatlara. Bir özüňçe ýok bir samsyň biri garşyňa çykyp prawaňy ber, maşynyň hapa. Hapa bolan saňa ne? Ýuwýan men ony. Sen mi berdiň maşynyň puluny? E sen işiňi et. Bolýar, sag boluň. Dogry. Arslan kardeş buyur. Indi ýaňky ýadymdan çykardym diýen ýerden başlaýyn-da. Şularyň şu edetan işleriniň ýalňyşdygyny, şularyň insanlyga dogry gelmeýändigini şulara aýtsaň, hamala şularyň namysyna degen ýaly hereketler ederler-de. Bolmasa edýäniňiz jenaýat siziň. Ýene-de biabraýlyk edip birhili bir pagonlaryňyza çenli ýyrtaslar. O pagony ýyrtan wideo hem bardy ýadyňyzda bolsa kärdeşler, ildeşler. Şonuň ýaly bir özüňizi aşagy urup bilýän adamlar sizde. Ondan bir ýanam bolup ýalňyşyňyzy hem boýnuňyza almaýar, özüňize kiçilik bilýäňiz. Ondan soňam hamala ýurduň erkegi sizden ybarat ýaly hereketler edesilerde. Ýurduň ýurtda bir siz däl erkek. Şony unutmaň. Ýa bir sizi anaňyz erkek edip dogmady Türkmenistanyň içinde. Daş töweregiňize serediň näçe sany erkekler bar. Eger şu siz şoň ýaly biabraýlyk edip özüňizi aşagy urup hereketler edip bilmeýän bolsaňyz sizi şo işe almazdylar. Muny hem ýadyňyzdan çykarmaň. Häzir siz halkymyzyň ýaňky çekinjeňliginden, kanunyň işlemän duranyndan peýdalanyp halkyň gözünde erkeksiräp ýörsüňiz. Emma wagty geledi her biri siziň ýüzüňize basady şonda hasaplaşardylar siz bilen. Beýdip başyňyza görüp undan ben halky talap ýörsüňizler rejimi aýakda saklap. Neyse şulary aýdyn dedim sag boluň. Buyur Oguzhan. Sag boluň şu şu pagony ýyrtan gaýyşnik bar-a şony wideo çykardylar-a şol nähili diýdim Ol ýakasyny ýyrtyp bir aýal maşgala meni şu tejawuz etdi zat diýer-ä. Edil şoňa meňzeýär şol. Masgaraçylyk bilen. Seniň o pagonyň namysyň bilseň. Namysy şoň şo pagon. Pagony özi ýyrtyp zyňýar. Ol özüni ne meni zorlady diýip aýal maşgala özüni eşigini ýyrtyp baryp neme edýändir, şikaýat edýändir. Edil şoňam bolşy şolar ýaly masgaraçylyk şol pagonyny ýyrtyp ýoluň ortasynda bar. Öýdüp pagonyny ýyrtandan öýdüp üstüni ýalaňaçlan bolsa has gowy bolardy. Ýa masgaraçylyk. Bolýar sag bol. Rahat bol. Şu wagt Oguzhan kardeş gaty gowy tema degdiňizde. Oňňaly ar-namysly, akylly, ahlakly adamlar ol işlere, polisiýa işlerine getirilenok, watandaşlar. Şularyň hemmesem azajyk gyssap ediň, ejesine çenli, ejesine çenli satyp bilýän adamlar. Ar-namysly, yhlasly adamlar, ar-namysly adamlar, ahlakly adamlar. Ministr, milisiýa, Şoň ýaly jogapkärli işlere getirilenok watandaşlar. Biliň muny. Nirede öz halkyna duşmançylyk, göriplik, jezasy biderek samsyk gürläbilýän adamlar alynýandyr. Oýnamana barlanoklar. Şoň ýaly milisiýa, MHM işe girjek bolsaň üç arkaň barlar, dört arkaň barlar diýerler-ä. Şo oýnamana däldir watandaşlar. Halkyň içinde ýöne basylanyň barmy, tutulanyň barmy, şony bar ýaly ýok. Oňa zat ýok. Ataň basylanam bolsa, öň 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 geçmişde sen öz watanyňa, halkyňa duşmançylyk edip bilen adam barmy? Hawa bar. Boldy sen işe girýäň. Şo milisiýa, şo MHM işe girýäň onsoň sen. Ataň basylanam bolsa. Eger A batyranyň ýok. Sen hiç hili halka öz halkyňa diňe dost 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 göz bilen erkek ýaly ahlakly namysly sen adam sen bolsaň sen näme bolaý öýe puştuňda türmä giren ýok bolaý sen seni işe alanoklar. Watandaşlar ýadyňyzdan çykarmaň muny. Şoň ýaly ahlaksyz gerekgini doganynam ejesinem satyp bilýän nejisleri alýandyrlar işe. Hmm. Şoň, şoň üçin bu zatlar bolup geçýär. Bolmasa azajyk bir halkyň ýagdaýyna düşünýän, halkyna doganlyk, dostluk gözi bilen seredip bilýän adamlar şuňa işler edermi, edermi? Togany ýyrtyp, öz ol gün görmeseň ertir garşylaşýaň şoň adam bilen sen ýene köçede, toýda, tomaşada. Şonda ýüzüňe diýmezmi ol, şu eşek haramzada tohumy gurasyn şol togany ýyrtyp meni basdyran diýmezmi? Utanmazmyň şonda sen? Ýüzüňe adam aýdan orun täk. Ot gezip duranda samsyklar saryp. Indi ýüzüňe aýdarlar seň. Şoňa eden hereketiň üçin. Şonda näme diýjek? Utanjak dälmi? Bol watanaşa, sag bol. Buyur Arslan kardeş. Hawa, aýdyberseň has agyr ýerleri hem kän, hal aýdylmadyk ýerleri hem kän-de. Şulara seredip otursaň watan, ýurt, millet ýaňky il hiç bir zat ýadyna düşmedik erkekler şular. Hakyky 100% dogry aýdyp oturan kärdeş. Enesini hem eltip basyp bilýän adamlar. Şu işe giren wagty şu şerti kabul edip giredýär şular. Näçe ýerden eşitdik. Ýok, eneň ataň getirip bas diýselerem hut şeýle edip duran erkekler şular. O aýal doganlaryna serediňä şularyň. Gul gyrnak bolup musur çöplep ýaňky ýetimçilik edip ýör daşary ýurtda Türkiýede. O her ýere işe barsaň türkmen gegi ýüzümiz çykady. Gürletseň meň erkek doganym gaýyşnikdir ýa polisiýadyr didi. Namys etmedi bular. Il ýurt hiç haçan ýadyna düşmedik adamlar şular. Ha bir zat diýseň hem sen ýurdy ýamanlapsyň diýip biaroýlyk edip çykadylar. E, ýurdy kelläňize geýdiňiz. Dönük diýseň hem az geledi size. Sag boluň. Neme-da, e, ynsan gymmatlyklary diýip bir zat bar-da adam hökmünde görkezýän. Şu zatlarynyň ýerini üýtgeden bolmaly zatlar. Beýle bolmaly. Baýramgeldi. Buyur kardeş. Sag boluň. O men diýjek bolýan zadym näme diýeýin bir halkymyzam ol adamlarda ahlak utanç haýa diýen näme o zatlara ýok tekir ol saýlanyp alynma şol şarkadan saýlanyp alynýan bolmaly dogry ol kardeşlerimiz aýdyp geçdi. Oňam halkymyzyň bir düşünmeli zady, meň pikirimçe, şo oglanlaram aýdyp geçdiler, radar diýen bir zat bar. Islän ýerlerinde durýarlar bukunurak, şunal ýerlerde durýarlar-a. Ýöne bir näçe kylan tizlikde süreniň üçin şol ýerini üçin durýarlar bilýäňmi? Oň men diýjek bolýanym şo Edil köp ýerde şol yznaklar bolmaly, ýörite şo kilometri, sen sürmeli kilometrini görkezýän yznaklar bolmaly. Ýöne köp ýerde olar ýogam. Ýöne olar durup saňa jerime salýarlar. Mundan sürýän, sürdüň diýip, tizlikde sürdüň. Ýa tizlikde süreňde-de belli bir oň kilometrleri bolmalydyr. Belli bir aralyklarda plança tizlikde sürmeli diýip biraz yzaklar bolýar bilýäňiz-ä. Soň soňra halkymyz azajyk düşünip, derňäp şu zatlary arada men Özbegistanyň bir nemesini gördüm-de şonda şony yznaga gabat gelýär bolup, gaýyşnik saklaýar welin hany yznagyňy görkez diýýär. Tizlikde sürdüň diýýär, hany yznagyňy görkez diýýär. Şu soraglary bermäni öwrenmeli diýjek bolýan da men. Hany yzaňy nirde? Näçe kilometrde sürmeli? Halkymyz az şoňa düşünip, men halkymyzdan haýyşt edýän azajyk bir haky, hukugy, kanuny azajygam bolsa biljek bolmaly, öwrenjek bolmaly, öwrenseler, bir düşünseler kanallarda öwrenmeli zat bar şolara diýjek bolýanym. Bolýar sag boluň. Bolýar. Kardeşler, wagtymyzy ama kän uzatmasak, menem bir biraz geç aýdyp geçeýin. Indi şada ýaňky ýaňky adamyň edil özi däl-de, şahsyýeti däl-de bir özüni döwlet hökmünde görkezen bir guramanyň bir işgäri diýip dur diýeliň daşy taýda. Indi köpçülik ýagdaýynda-da bular. Bir indiwiduum hökmünde dur diýeli şona. Indi muň ulanýan sözleri agam diýýär. Arassa bar onda ýuwanda, onda kirli gez, hapa gez. Şunuň ýaly neme etýärler-de. Sözleri ulanýar. Özi iş üstünde, wezipesiniň üstünde-de döwlet diýip atlandyrylýan zadyň beren eşiginde ýola gözegçilik etmek üçin diýip çykdym diýýär. Şo taýda indi nämäni görýäris? Bir adam bar, işgär. Öz şahsy wagty bilen iş wagtyny garyşdyrýan bir adam görýäs şu taýda, ynsan görýäs. Iş bilen nemesini aýryp bilmeýän adam da garaz. Indi bulam şonuň professional däldigini, ýagny ölçegi, iş ölçeginde klassifikasiýasynda nol derejede düşdi diýen pes derejelerde. Indi diýmek, professional adam işini etmeýän bolsa, ýola çykarylan bolsa, buňa kim günäkär? Şony şu taýy goýan jogapkär adamlar, şoňa jogap berýän goýupdyr. Şol adamy professional däldigini bilip şo taýy goýan bolsa, o goýan adamam professional däl, işiniň ussady däl. Bunuň nemeleri indi ýyllar boýunça bizde gelip otyr-da, indi garaşsyz diýip atlandyrýan ýyldan bäri şo ýagdaý ýurduň içinde dowam edip dur, halky ezip gelýärler-de. Neme ýol gözegçiligiň üstünde duramyzda, diňe şoň üstünde duramyzda-da dowam edip gelýär. Diýmek, professional adamlar, ýagny laýyk adamlar däl olar, öz işini edip bilmeýän adamlar. Näme üçin şo taýda öz işini edip bilmeýän adamlar ýer tutdy, ýolda eli ala taýakly dur, kabinetlerde oturýar, olaryň otdel kadrlary bar. Gündelik ine ertir agşam brifing diýýärler-de firmada. 5 minutlyk neme, 10 minut, 15 minutlyk neme geçilýär, sapaklar geçilýär. Ony geçýän adamlar öz işiniň ussady däl, aýdy neme aýdam, laýyk däl. Diýmek şo taýda indi biz neme görüp otyrys-da, şo taýda ýol gözegçilik gullugy diýip atlandyrylýan bir nemäni ýaňky adamyň üstünden görüp otyrys, gurluşy. Diýmek şo gurluş tutuş özi çüýrän. Şo näme üçin şo çüýrük gurluş şo taýda, ýagny halkyň bähbidine işlemeli gurluş şo taýda bar bolsa, diýmek ýurduň başynda nähili diýip aýdaýyn, emelsiz, emelsiz emeldar diýilýär-ä. Häkimiýet başynda emelsiz adamlar bar. Ýa-da şo sistema, ýagny halky ezme sistemany gurnalan sistemanyň neme ýöretmäne gelen adamlar. Diýmek, ikisem bolaýanda-da, emeldar, emelsizem bolsa, ýurt daşyndakylar, ýa şu sistemany goldaýanam bolsa halk gezýän. Diýmek, ol halka garşy gidýär, iki tarapam. Haýsysyny saýlaýan däl. Ýaňky ady ýaňky ýaly adamlar köçede durmazlygy üçin, ýa ene obaly gelip köçäň gyrasynda ýa bazaryň gyrasynda ýer tapman önümini satan wagty kowalap bilýän adam ýa pagonly adamlar. Şolar ýagny şu sistemany saklaýan adamlar bolmaz ýaly näme etmeli bolýas biz? Ýurtda syýasy reforma geçirmek. Syýasy reforma her tüýsli görnüşde bolýar. Bunuň ine Eýrandaky ýaly molla, molla režimem gelip bilýär. Ýa Owganystanda. Ýagny Bangladeş diýersiň, ýa ine Russiýa diýersiň ine olam bir syýasy reforma. Onuňka indi meňzeş ýakyn-da biziňkiler. E, halka bähbitli bolan e, syýasy reforma geçirilmeli. Syýasy reforma geçirilensoň, ýagny politika, belli bir politika, halka bähbitli bolan politika orta sürülse, ýaňky ýaly adamlar bir bada aýrylmasa-da, ýuwaş-ýuwaş, ýuwaş-ýuwaş aýrylyp gitmeli. Ýagny ýurt bähbidinde işläp biljek ahlakly adamlar gelmeli-de, ýurtda syýasy reforma etmeli. Ondan soň beýleki reformalar. Nemede ýurisdiksiýada geçmeli, bilimde, saglykda, onuň harby nemelerinde reformasy, ykdysadyýetde, ýagny şahsy eýeçilik, toprak reformasy, şonuň ýaly nemeler öz-özünden türäp gitmeli zat köpelip. Şonuň üçin ýurduň başy balyk halkyň sözünde aýdylýar, halk balyk kellesinden gorkýar diýip. Şoňky ýaly ýurduň başy ahlakly adamlardan gurulmaly. Ýagny görelde görkezip biljek beýleki halka görelde görkezip biljek şunyň dogry, munyň nädogry, şu taýda seniň erkin sözüň bar. Şu jaşeden geçende sen eýýäm onuň başga biriniň nemesine hakyna hukugyna geçýäň. Gara şol nemesi bolmaly-da, öz düzgünleri bolmaly. Ýa şu wagtky ýaly anarhiýa bolmaly däl-de, eden etdilik. Diňe halk. Ýagny ejiz bir-birini ezilýän, ezýän sistema-da anarhiýa bolýar. Kim ejiz bolsa şol ezilýär. Men ştaýda duraýyn. Wagtymyzam esli bolupdyr, ýagdaý bolsa kän uzatmalyň. Ýadatmalyň. Arslan kardeş sen eliňi aldadyň birinji. Ýok ýok Parahat aga. Hä, buýur Parahat. Men iki agyz, iki agyz zat aýdyp geçjek. Bu zatlaryň parahorlugy, pul almaklygy bular hökümet tarapyndan ýörite gurnalýar. Häzir Türkiýede şu ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri bärde-de ma. Men ýöne 6 aý bäri maşyn sürýän, ýekeje ada gaýy meni saklanok ýolda. Oňa polisiýa duranda gabat gelýän, her zada gabat gelýän, gidemde gelemde ol ýekeje adam dokumentini soraýyn diýen saklanoklar meni. Hiç zadym ýok özem. Ne dokumentim, ne kimligim, hiç zadym ýok. Maşynym bilen bile ýöräýmeli meni. 6 aý bäri. Gatnaýan. Ýöne muny näme üçin edýärler? Aýlyklar şolaryň ýetenok Türkmenistanda. Hiç aýlyk, hiç ministr bolsun öz aýlygyna geçirme haky ýok. Ýaşap bilmeýär. Düşünmedim. Mümkinçiligi ýok daýra ministrem boldy öz aýlygyna ýaşamak. Bolsun ýaşap bilme şansy ýok. Ne Türkiýede gaýlar näçe alýar? 2500 3000 dollar arasynda aýlyk alýar. 2000 dollar 3000 dollar arasynda aýlyk alýar. Türkmenistanda nähili? 200 dollar alýar. Iň köp alany, iň köp alany 200 dollar alýar. 200 dollarla geçirermi? Özlerem Hökümediň öz hökümediň polisiýa maşynyna gezmezler. Hususy maşynyna gezerler. Öz özel maşynyna gezýändirler. Bildirmejek bolup. Hiç hem hökümediň öz gaý e, döwlet polisiýa maşyny diýip döwrüne ýazylan maşynyna gezmezler. Hiç hem. Sebäbi aýlyklary bilen geçinip bilenoklar. Mümkinçilikleri ýok. Bunam döwlet hökümet tarapyndan ýöret edilýär, ýola goýlan. Şo birek duşman bolsun, pul alsynlar, halk kösesinler diýip edýär. Bol watandaşlar. Bolýar, sag bol. Arslan kardeş buyur. Hawa aýlygy ýetmese barmasynlar şo işe. Bizem baryp bilýäs şo işe meselem. Biz näme üçin barmadyk? Şoň aýlygynyň ýetmejagini bilip durup barmaýasa bizem. Bolmasa bizem 5-10 müň dollar tap berip şo işe baryp bilerdik. Barmadyk şo işlere. Olar özleri höwes edip bardylar-da bir. Ondan Olardan azat ýok. Edil özi. Indi Merdan aga siz häzir kardeşim şahsyýeti diýdiňizde e, dogry aýdyp geçipsiz. Biz hem şularyň şahsyýetine degemiz ýok, emma şularyň özleriniň alyp baryşyny gapdaldan syn edip durup şulary suratlandyryp dile getirip otyrys-da. O näme üçin muny aýdyp otyrys? Gelejekde mene halk bolup ýaşamaýymyz gerek. Şo wagtda şularam utanmasyn halkyň arasynda gizlenip ýaňky e, gezmesin diýip e, şo niýetler bilen şu gürrüňleri edip otyrys-da. Olarda şahsyýet bolan bolsa barmazdylar bu işe. O asyl hemme ýaňky güýç ulanyjylara, pagonlaryň hemmesine degişli bu zatda. Bir ýeke gaýyşlyklara da şular düzelsin diýip aýdyp otyrys. Olar şahsyýet barmy onlarda? Şahsyýetini gazansynlar, görkezsinler şahsyýet bolsalar-da. Sag boluň. Bolýar. Şol dogry aýdýaň, indi biziň edip duran işimiz e, şu taýdaky sistemany tankyt etmek-de. Indi halkam e, bir ýerde özüniň kemçilik diýip bir e, görüp bilen bir hereketi bar bolsa, ýa şekil görse bir ýerde hereket görse, şony tankyt etmäne nemesi bar-da, hak hukugy bar. Şeýle onsoň biri bir hereket etse, şony tankyt etseň, onsoň halk halk köpçüligi tankyt etse bir hereketi şol. Ýalňyş bolsa şol edenok. Ýagny bu tankyt meň diýjek bolan neme-de, nähili diýsem, öňleýji bir hereket hökmünde, ýagny indikide şol hereket edilmesin, şol hereketiň ýalňyşdygyny ýa dogry bolsa edilsin diýen bir nemäni bir ýol berim ýon bermek üçin, ýagny ýol bermek üçin bir nemäniň jemgyýetiň içindäki gurallaryň biri-de. Dogry. Diýmek, şu wagtky režime hyzmat edip halky heläk edýän bolsa, özüniň hem şo heläk etýänine düşünýän bolsa, diýmek, onuň ýa-da çykan şahsyýet barmy, ýokmy diýip görkezip oturmak geregem dälmika diýip. Bolýar, indi sag bolar ýurtdaşlar. Görüjilerem, syn edijilerem syn bererler, komment ýazsynlar. Tankytlary bolsa tankyt etsinler, belki ýalňyş aýdýandyrys. Sag boluň watandaşlar. Aýdyşymyz ýaly diňe kamera almaly, habara çykarmaly, internetde goýuň. Iň gowy ýaragyňyz kameradyr watandaşlar. Sözleňizdir. Gürläberiň, aýdyberiň, diýiberiň. Mhm. Bolýar sag bol. Hawa sag bolsun ildeşlerimiz diňleýäni üçin. Hawa ildeşler konstitusiýany öwreniň. Şulardan gorkmaýaňyzam çekinmeýäňiz. Şuny ýatladyn diýdim.